166-njy jelse sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylynyň aban aýynyň şu gün 28-nji güni we arabi gamary hesapdan-da 1445-nji ýylynyň jumadil-awwal aýynyň bäşinji güni we milady hesapdan-da 2023-nji ýylynyň nowabr aýynyň on dokuzynjy güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlarym, bu gün sorag-jogap bölümi. Daşary ýurtdan ençeme soraglar gelýär. Olaň arasynda belli bolşundan bir sorar ýalak ahun ulamalary gaty gyt bolmaly. Bar bolsa-da bolmaly elbetde jogap bermekliklere bir daraň-direňliklik derekli hulasa hökümet tarapdan zor astynda salynýanlyklar derekli haýsy bir kynçylyklar derekli jogap berilmeýän şekilde. Allah temenni hem kabul etsin. Daşardaky daşary ýurduň soraglaryny bir närseni ýazdym. Inşallah Allah da towfyk berse şolara başardygyna jogap bererin. Bu bärde-de eger ýazgylary okyp bolsa inşallah talar jogap berer. Awalky sorag bu bir erfani sorag, ýagny bir imani sorag. Sure Falak ba, Sure Nas ba. Sure Falakda Allah tebarek we taala Rabbimiz Kul aýt E'uzu bi Rabbil Falak. Falagyň Rabbyna sygynýan diýip aýtdy. Onsoň emma Kul a'uzu bi Rabbin Nasda Allah tebarek we taala üç sapar sygyndyrypdyr. Kul a'uzu bi Rabbin Nas aýt adamlaň Rabbyna sygynýan, Melikin Nas adamlaň patyşasyna sygynýan, Ilähin Nas adamlaň magbudyna sygynýan diýip üç tarap sygyndyrypdyr diýýär-de. Emma Sure-i Falakda diňe Hudaýtagala özüne bir tarap sygyndyrypdyr diýýär. Näme parh bar arada? Ulamalar muň hakynda muhtelif hikmetler aýdypdyrlar. Ýöne beter şol aýdylan hikmetli, beter jaýly we bir umumy musulmanyň bir düşünip biljek gürrüňi o-da şu ki, Allah jelle jelaluhu Kul a'uzu birabbil falakda daşardaky duşmanlardan özüne sygyndyrypdyr. Kul a'uzu birabbin nasda içerdäki duşmandan özüne sygyndyrypdyr. Bir bolýa sen daşyndäki duşmanlar bolýa. Kim olar? Min şerri ma halak. Haýsy bir ýaradan zadynyň şerinden. Adamda haýyr bolýa, şer bolýa. Heýwanlarda-da şeýle. Haýsy bir zadyň haýyr-şeri bolýa, min şerri ma halak. Haýsy bir zadyň şerinden. We min şerri gasikin iza wakab. Garaňkyň giren wagtyndan. We min şerrin neffasati fil ukad. O heleýleri ki çüfläpde jadu etýärler diýen gürrüň. Şolaň şerinden. We min şerri hasidin iza hasad. Bahyl bagçyk bahylçylyk edende. Şulaň hemmesi daş-töweregindäki duşmanlar. Kul a'uzu bi rabbil falak. Falagyň Rabbyna, ki Allah jelle jelaluhu bolsun, şoňa sygynýan, näme? Daşardaky duşmanlarymyzyň hakynda. Min şerri ma halak. Haýsy bir zady Hudaý ýaratdy, şoň şeri bar. Şoň şerinden Hudaý Tagala sygynmak. We min şerri gasikin, garaňkyň giren wagtynda. We min şerrin neffasati fil ukad. Jadu etýän heleýler bar. Erkekde-de ýok däl. We min şerri hasidin iza hasad. Bahyl bahylçylyk etýär, şunda daşardaky duşmanlar. Rabbim muny Alla bir tarap sygyndyrypdyr. Emma içerdäki nebsiň gürrüň bar. Ýa şu suratynda ynsanlar ýa jynlar kafir jynlar ki ýa teýsiz ynsanlar ki sen gelip ýüregiňi weswese etýär. Içer ýagdaýyňy üýtgetmekligine alada etýär. Allah Tagada üç tarap özüne sygyndyrypdyr. Kul a'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas nämeden? Min şerril weswasil hannas. Ýagny weswese etýär, basyrgyl diýýär-de. Kim näme weswese etýär? Ellezi ýuweswisu fi sudurin nas. Adam gelip ýüregini weswese etýär. Kimlerden? Minel jinneti wen nas. Ynsanyň şeýtanlary bar, jynyň şeýtanlary bar. Näme Ýagny elinde çekip alyp gidenak. Saňa doga-jadu berenak. Saňa zahyran dost bolup gelýär, şer ýetirjek bolanak. Saňa bar ahim özi gelip bahylçylyk edip, bahylçylyklygyny edip bildirip duranak. Belki seni gelip weswese etýä, o tada falan bar, o tada şeýle bar, bu tada şeýle bar diýip, jynlaň weswese etýänlere göze görnenak, ýüregiňe ýok-ýok zatlar düşýä. We ynsanyň şeýtanlar hakka ýanyňa gelip, o tada o bar, bu tada bu bar, o tada ajap zat, bu tada pylan zat, o tada şeýle bir keýpçilik, bu tada palançylyk diýip, seň ýüregiňe weswese etýär. Onsoň ulamalar şu iki däne sygynmaklygyň arasynda falakda daşardaky duşmanlara sygyndyrmaklygy öwredipdir, ýa nasda içerdäki içer ýagdaýyňy üýtgetmeklige, weswese etmeklige Allah Tagala özüne sygynmaklygy öwredipdir. Näme diýip munda üç sapar, onda bir sapar hä daşardaky ýagdaýlaryň gelip bizi bozgunçylyk salmaklygy, içerdäki ýagdaýyň bozgunçylyk salmaklygy haýsy güýçli? Şu içerdäki güýçli diýýär. Gelip seň ýüregiňi weswese etýän ynsanyň şeýtanlary, jynyň şeýtanlary şolaň adamlary gomrah etmekligi beter göňde bolýar diýýär. Hadysda-da gelýär, Pygamber aleyhisselam näme diýipdir? Inne a'da aduwwik Seň duşman terin duşmanyň, ýöne aňrybaş duşmanyň şeýtan diýmäpdir, belki nefsuk diýýär. Nefsukelleti beýne jembeýk diýýär. Nefs diýende türkmen dilinde ýürege diýilýär-de, ýürek ike şerigata ters zatlary höwes etýär, iýesi gelýär, içesi gelýär, geýesi gelýär, minesi gelýär, gözläsi gelýär, göresi gelýär, gidesi gelýär, oturyşasy gelýär. Şu nefsiň tersin, şerigatyň tersine Nebsimiziň islegleri bar. Pygamber Aleyhisselam iňki aňrybaş duşmanyň şo diýipdir-de. Şeýtandan gaty güýçli. Şonda şeýtan näme etýär? Şeýtan diňe seni daşdan bir weswese etýär. Hawa, daşda bir sen jadu, ýene bir zat, daşardaky, emma biz ol içerden şu form bir sen häli şuny sen bilen. Hemişe sen bilen. Bir tarap, iki tarap aýdyp goýanak, häli şuny sen weswese edip durýar ýani. Ýahannamana on üçlenji paraň başynda Hezreti Ýusup aleýhissalamyň dilinden Allah Tagala, Ve mâ uberri'u nefsi, şu pygamber bolup, men öz nefsimi arassalaýan nä diýipdir ýagny. Men papaýja süremak, men özüm gaw kökejek bolup duramak, men weswese bolmaýan diýip başarjakýa diýipdir. Kim? Ýusup aleýhissalam. Innen nefse le'emmaratun bis-su, şu nefs diýenleri şu beter telekeçilige birýär diýýär adamzady. Beter telekeçilige birýär. Onsoň şu taýdan şoňki nebsiň adamzady ýürek taýdan weswese etmekligi we ynsanyň we jynyň, şeýtanlaryň seň ýanyňa gelip, seň ýüregiňi weswese etmekligi adamzadyň ýoldan çykmaklygyna, dinden çykmaklygyna, din-diýanatdan daş düşmekligine beter bir güýçli bolansoň şo zatlaryň zereri Allah tebarek we taala o taýda Sure-i Nasda üç tarap özüne sygyndyrypdyr. Emma Sure-i Falakda daşardaky duşmanlar hakynda diňe bir tarap sygyndyrypdyr. Ikisi-de olakan bir duşman, ýöne içerdäki ýagdaýy gelip-de weswese etmeklik bi olakan bir duşman bolmak gerekli. Şo taýdan bana hem şo taýda üç sapar sygyndyrypdyr diýýär. Sorag bir göreýin, sorag geldimi ýa salam geldimi? Hä bu taýda musulman doganymyzyň biri hawa Ertekmi? Hawa bu taýda musulman doganymyzyň biri tekbir aýtmagyny sorapdyr-da. Şu azandan soň tekbir aýdylýar-a. Oşa azanda tekbir aýdamyzda, azandan soňram ýene namaz okajak bolsaň, ymam öňe çykypdyr indi, yzyndan tekbir aýtýarlar. Şu tekbir aýtýan, eý şu azan ýalak tekbir aýtmalymy ýa ýeke-ýeke aýtmalymy diýipdir-de. Namazda azanda Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diýip aýtýarmy? Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Hayye ala salati, hayye ala salah, hayye ala felah, hayye ala felah. Diňe kad kameti salati edafada. Kad kameti salatu, kad kameti salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Eý şu azanyň aýtyşy ýalak şony şu forum jübüt jübüt Şofaryň dörtde şofar edip aýtmalymy? Ýa ýok, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Eşhedü en la ilahe illallah, Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Hayye alel salah, Hayye alel felah, Kad kametis salah, Allahu Ekber, la ilahe illallah şeýdip aýtmaly. Henefi mezhepde şol azanyň aýdylyşy ýalak aýdylmaly. Fakat kad kamet sala, kad kamet salaty edafa. Onda bädem men öz musulman doganlarymyň-da birini gördüm, özi henefi mezhep, Henefi mezhebine gaty paýbent adam, ýöne şony ýalňyş öwrenipdir. Henefi mezhebiň düzgünine görä, eýni şu azan ýalak tekbir edilýär, kad kamatis salate ezafa, azana görä çaltrak aýdylýar, hiç bir parhy ýok başga. We şu suratynda bar ahim. Olar iki täk-täk aýtýarlar-a. Ol meň öz bilşime görä, takygyma görä, ol Şafii mezhebiň fetwasy şoňa. Hanefi mezhepde ýaňky aýtýan jyram aýtmaklyk dogry ýaly. Jazakumullah Salim. Wa aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Baraýly ýene bir soraga. Soragyň birisi jynaza namazda. Jynaza namaza barýas. Jynaza namazy okulýar. Göterip-de alyp gaýdylýar. Onsoň şol jynaza namazy alyp gelinýärkä, jynazaň öňünden ýörimek dogrumy ýa ymam, ýa jynazaň yzyndan ýörimek dogrumy diýýär-de. Hawa. Hiç bir gaýsynda günäkärçilik ýok. Afzal, sogaplysy, dogrusy, aňrybaş dogrusy şol jynaza öňde bolmaly, bizde yzynda bolmaly. Şo dursa alyp gitmeli-da. Bir adam jynaza öwüde, öwe düşende bilen onda-da bir günäkärçilik ýok ýaly. Bir kä zatlar bar şerigatda bilýäň. Şerigatda bar zady şu öz bar ýerinde goýmaly. Iläk bir türkmen il arasynda töwerekden Türkmenistandan belli şeýle myhman gelerdi. Onsoň şu sufranyň biri aýak bilen debhele asa, asyl bar ahim ejesini hewlen ýalak, bir gyn görüp şony. Näme bolupdyr meger, sufra debelenipdir. Günämi? Ýok. Türkmen il arasynda edebe, edep taýdan gawy görünmeýär, hop bolýa, edep taýdan gawy görünmeýär. Bally beýtme, tertip beýle-de, hop boldy. Hop sen şuny şeýle bir gyn görmekligiň näme manasy bar? Bagyşlaň-ha, gül siziň ýüzüňize, ota arak içip otyr. Butada haram zat dur ortada. Ony gyn görenaka. Aýagy bilen turan depelende şoňa näme bolarmyka diýip, şerigatda her zadyň bir agramy bar-da bilýäňmi? Şerigatyň agramyny Allah Tagala bilen Pygamberimiz belli edipdir. Şu agrama görä agram bermeli. Agram ýokmy, agram berme. Ha? Mustahap zatlar bar-da. Mustahap etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Hop-da, eden eder, etmedik etmez. Adamlar höweslendir. Ha, şoför şowklandyr, aýt, diý. Munda bir aýyp ýok, emma mustahaby etmedik adam etmäpdir, oňa günäkär bolan zady ýok. Sen ne etmeýän diýip oň ýakany tutup bolmaýar. Oň bu sofrany depelemek ýa depelemeslik bu bir türkmen iliň arasyndaky bir edep bilinýän zat, edepden özde oňa bir aýyp hä bir gowy dogry zat däl, emma şonda bir günäkärçilik ýok bolup durka, şony öz jaýyna goý, ballym, bu forma bu dogry däldir, edepden däldir diýip şo suratynda şony Şu öz jaýynda goýmaklyk gerek ýaly hawa. Şu suratynda hawa jynaza namazyny gürrüň ýaňky gürrüň ke hawa öňünden ýörimesizlik gawy, yzyndan ýörimeklik gawy. Elbetde bir zat jynaza namazy jynazada mekruh, o-da şu ki jynaza ýere goýulmaka oturmaklyk mekruh ýaly. Jynazany göterip barýarlar indi, olar maşyn ýükläpdirler, äkitipdirler. Ondan soň goýjaklar, ýa bärde jynaza okymana alyp gelýärler. Halasa hem goýulanak ýerde goýulmazdan öňünçä jynazada oturmaklyk şyň mekruçylygy bar şony etmelilerden inşallah taala. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şy ki ýer satyn aldym diýe. Näçe däne bölek ýer satyn aldym. O şo ýerlerde satjak diýip alyp goýdum diýýär-de. O şu wagtda diýýär şoň üstünden iki-üç ýyl-da geçigildi. Men ne diýýär şoň diýýär, zekatyny bermelimi ýa bermeli dälmi diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarym, haýsy bir zady satjak diýip alyp goýan bolsaň, şu öz zekat berýän taryhy bar dagyň. Şu zekat berýän taryhyňda satan bolsaň-a şo pulunyň kyrkdan birini berersiň. Awwalda puluň bar bolsa, o biri üýşürersiň. Ha, ýeter-ýetmezräk gyzylyň bar bolsa, onda üýşürersiň, kümüşiň bolsa, onda üýşürersiň. Algylaňda üýşürersiň. Bergileňde mundan çykarsaň näçe galdy, palança galdy, şoň kyrkdan birini bermeli. Bir ýyl bermäpdirsiň, iki ýyl bermäpdirsiň, üç ýyl bermäpdirsiň, äýne şolaň hemmejeklerini şo ýylyň gyýmatyna, şo ýylyň gyýmatyna, ki şol zekat bermeli wagty barmyş-da, şoňa gyýmat goýup barakyn şu suratynda bermeklik gerek ýaly. Hawa, oň üçin taýdanma aýtjak bolýanym, men muny satyn almadan üçin aldym, heý indi sataňmak, ýok satmasaň satma. Biziň boýnumyza şol saçak diýip goýan zadyň zekatyny şo suratynda bermeklik gerek ýaly. Ýene bir musulman doganymyz sorag sorapdyr ki aýdym goşgyny eşitmekligiň hokmy näme diýipdir. Aýdym eşitmeklik, goşgy eşitmeklik, bärde farsyda surud eşitmeklik ki oň gapdalynda gyjak ýok, dutar ýok, Music ýok, gitar ýok. Şoňa meňzeş zatlar ýok, şeýdemi? Hawa. Onda bir aýyp ýok musulman doganlarym. Goşgyny eşitmeklik, heňňillenip, awazallap. Gyjak dutar gitarda bir goşgy okysa, surud okysa, aýdym okysa bularda bir irat ýok. Elbetde şoň gapdalynda gyjak dutar gitar ýene bir zat ýene music haýsy bir suratynda bolsa Yslam şony haram eýlendiripdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem el gina aýdym saz, gyjak dutar hemme şoň içine girýär. Ýunbitun nifak ýürekde munafykçylyk döretýär. Kema ýunbitu el ma'u ez-zerg diýipdir. Suwy otuň gögertşi ýalak ýürekde munafykçylyk döretýär diýýär pygamberimiz. Ikilik döretýär diýýär. Hudaýy dogry yhlaslandyrmaýar diýýär. Allah Tagala dogry höwäslendirmeýär diýýär. Namaza höwäslendirmeýär diýýär. Dogra höwäslendirmeýär. Näme şu mýuzikiň gürrüňi? Onda bir bir forma biziň musulmançylygymyz bilýäňmi? Dükdere barýarlar adamlar. Palança million harç etýärler. Şuny ýalak, şuny ýalak gurs berýär, muny ýalakda igneler berýär. Üstesinde aw uýsa-da her nämese-de şony iýip, içip, gurduryp başyna goý, näme diýip dükder diýipden dükderden soralmaýar. Ha, şu dükder diýýär-de, ynam edipdir şoňa, tahassusy bar oň diýýär. Medreki bar oň diýýär, bilýäňmi? Şoňa ynam edipdir, Hiç oň beren doga-dermanyny soramaýar. Emma pygambaryňkydan soraýar ýöne. Pygambarymyz diýipdir-dä, Gyna, aýdym-saz, gyjak, dutar, gitar ýürekde munafykçylyk döretýär, ýürekde ikilik döretýär, namaza sowuklyk döretýär, namaz jamata sowuklyk döretýär, dogra sowuklyk döretýär, täjjütden sowuklyk döretýär. Pygambarymyz aýdypdyr şony. Höweslendirmeýär din ýoluna diýipdir. Bu musulman näme diýipdir, näjire bolýar diýipdir bilýäňmi? Gaty bir ýalňyş ýöne, gaty bir ýalňyş. Ondan şoňa pygamberiň kepini hak bilip-de şu suratynda şoňa taby bolmaklyk gerek. Oň ýerine nägadar gawy surutlar bar, gawy goşgular bar. Bir ajap bir janyňa jan goşup, imanyňa nur goşup bir owadan aýdylýan bar ahym. Şofaryň zatlar bar, şolar bilen musulman doganlarym Hak etmeklik gerek. TikTokyň üstünden nälekem musulman doganlarymyzyň biri fars dilinde ýazdy ýaňy ki dostumyň elinde hal kubi bar ýa hal gurup durada öküzjagaz goýunjagaz galpjagaz şeýtjik gurýarlar ele bar ahim hal gurýarlar da arka gurýarlar bar ol şerigatda haram zat musulman doganlar o Allah Taalanyň ýaradanyny üýtgetmeklik ol 118-nji aýat Sure-i Nisada Allah tebarek we taala şol Iblis-i mel'unyň aýdan kebini getiripdir. Iblis Allah Taalanyň öňünde durup we la amurannahum diýipdir. Sen bendeleriňe men dessur bererin. Fele yugayyirunna halkallah sen Allahyň ýaradanyny üýtgetsin. Allah Taalanyň ýaradanyny üýtgetmeklige şeýtan diýen men sen bendeleriňe dessur bererin diýýär. Allah Taalanyň ýaradanyny üýtgetmeklik näme? Ine eken, pygamberiň sakgalyny aşgallana guýmaklyk. Aýyrmaklyk, Alladan ýaradany üýtgetmeklik şi. Gaşyňa el degirmeklik, Alladan ýaradany üýtgetmeklik şi. Hä, sallanyp duran bolsa gözlegiň üstünde aýyrsaň bolýar, gaşyň bilen deň etseň bolýar. Haýsy bir bajymyz, aýal doganymyz o gaşy gür bolup erkek adamyňky ýalyk bolsa, zenanaňky ýalyk etse bolýar. Şoňa meňzeş emmanyňa hal gurmaklyk, bu-da Alladan ýaradany üýtgetmeklik, bu-la haram zat, bu-da ullakan günäkärçilik. Haýsy bir adam eden bolsa, toba etsin. Eger leýzer bilen bir zatdan aýryp bilýän bolsa aýyrsyn. Aýryp bilmeýän başa-da pytarana bolsa, bollugyndan milletiň arasynda köke edip gezmesin. Günä edipdir basyrsyn. Ýa basyryp boljak ýerde dälmi? Hawa. Oňa günäkärçiligi şondan soram degi aýyrylýar. Hawa şu suratynda bizem ýani toba eden adamlara kömekçi bolmaly-da. Bir musulman ýalňyş bir iş edipdir-dä bilýäň. Indi şoňa bir aýyplap bir zat edip durmaklyk dogry däl asyl ýaly. Toba edipdir, şeýtana kömekçi bolmaýly, Halyga kömekçi bolaýly. Öňde biri toba edipdir diýýär, bilýäň, halk geçipdir diýýär, Halyk geçipdir diýýär, halk geçenak diýýär, bilýäň. Toba edipdir diýýär, tüýs ýürekden. Halyk geçipdir şoň günäsini, halk geçenak diýýär ki, şeýtana kömekçi bolýarlar, bilýäň. Düýn nätdim beýdip bereni, bu gün şeýdip ketýär, palan diýip. Nauzubilla, sen özüň kimdiň ahyryn seni? Sen özüň kimdiň? Sen Amanlahun sen owal kimdiň? Hi? Sen kimdiň owal ki bu günki gün oňa muňa barmak çommaldyp ýörsiň sen? Hazreti Omar owal kimdi? Pygamberi öldürjek diýip barýan adam. Hazreti Halyt kimdi? Pygamberiň ýaranlaryndan 70 neferiň şehit bolmasyna sebäp bolan adam. Şular kimdi owal? Toba edipdir-de soram şeýdemi? Halsan toba edenden soram şeýtana musulman dogandan kömekçi bolmaýlyň inşallah taala. Ýa Samadym. Hop. Hawa tapyda. Tada musulman doganymyzyň biri be ahunlaň zatlaň bir hak etmediginden bir jynaza bardyk diýýär-de. On däne ahun bar diýýär, şu millete diýýär, çykyp diýýär, gürrüň berip bilenok diýýär. Näme diýip diýýär. Näme diýipdir musulman doganlarym? Öwredilmäpdir-da. Öwredilmäpdir. Ylym okydylypdyr, bilim okydylypdyr, sarf okydylypdyr, nahw okydylypdyr. Şu milletiň öňüne çykyp gürrüň bermekligi öwredilmäpdir gynansak-da. Onam eýni wagt tüfeň bolar, oň heşaby-da bar, heşaby dolja. Indi jüret gerek şuny atmaklyga. Şu meýdana çykmansoň jüreti ýok şoňa. Ol kemçilik şolaň hüjrelerinde musulman doganlar, hüjrelerinde. Ýogsam biziň şu wagt öz jemaat tebligimizde bar. Hawa. Amdan am adam çykyp gürrüň berýär. Näme diýip? Öwrenipdir-de näme. Öwrenipdir ýaly. Şu salaklaň birine bir sapar biz bir jemaat teblig bolup teşkil bolup baramyzda, şo da şu ahunyň özi maňa gürrüň berdi-de. Bize iki ahunlyk diýýär-de. Oň birimiz diýýär jamaat tebliga gitdile diýýär. Haýyş temennä gideli gawy zat diýip diýýär. Gitdi Pakistana diýýär öwrüp geldi diýýär. Oňam diýýär awal aslan dogry keplemän bilmeýän ahun diýýär. Gelip diýýär menbere çykyp diýýär, menberde bagyşla mehraba çykyp ber gürrüň berýär diýýär. Ber gürrüň berýär diýýär. Mende şeýle otyryn diýýär şuň ýüzüňe diýýär. Eý hudamyň bolanyny. Häki kepletip bolmaýan ahun bilbil bolupdyr bilbil. Güýz diýip otyryn diýýär muny. Ahyr jydamany siziň öňe gitýäňiz üýtgäp geläýeňiz diýdim diýýär-de. Oňam o näme diýdi. Gürrüň beýle diýdi. Git diýdi görjek bolsaň. Git diýdi görersiň diýdi. Şo taýda öwretýärler musulman dogan. Jamaat tebligy öwretýärler. Hüjrede öwretýärler hüjrede musulman dogan. Şo taýdan kynçylyk ýagny kemçilik hüjrelerde. Biziň öz türkmen ilimizde iki däne kemçilik bar. Birä bilimsizlik. Ylymsyzlyk. Kim öwretmeli? Ulamany öwretmeli. Öwretýärmi? Öwretmeýär. Öwretýärmi? Hünärli kem. Obamyzda şo, şu obamyzda 80 däne metjit bar diýýär. Akgalada näçe däne metjit bar? Kümmetde näçe däne metjit bar? Kilada näçe däne metjit bar? Şu metjitleň 7 günüň içinde haýsy birinde Hudaý pygamberden gürrüň bolýar? Haýsy birinde gürrüň bolýar? Bir sagat oturyp namazdan, dehretden, ahlakdan, edepden, hormatdan ýedi günüň içinde gürrüň barmy? Ýüze 90 noktasynda ýok musulmanlaryň. Musulmanyň ylymy ýok, bilimi ýok. O bir kynçylyk näme? O bir kynçylyk kemçilik-de iman zeýif. Duýgy dogry däl. Ynam inçeligi. Ha. Ynam dogrulajak bolsa näme bilen? Ynamy dogry adam bilen oturmaly. Ynamy adam dogrulaýar. Adam adam dogrulaýar. Şu zatlarda adam dogrulaýar, şu mobaýlda adam dogrulapdyr. Adam-da adam dogrulaýar. O ynamly adamlar bilen, imanly adamlar bilen, ýakyn dogry adamlar bilen we şo ýakyndan gürrüň berýän adam bilen oturmaly. Ki gynansak-da, beýle bir zat biziň aramyzda ýitip gidibilýär. Allah Teala asan etsin. Hop. Ha, jazakumullah, jazakumullah. Allah Teala kabul etsin. Bu tada musulman doganymyzyň biri sevmekliň hukmyny sorapdyr-da. Türkmen il arasynda ejeň, bajyň, doganyň görseň motora sewip berende bar, goýna sewip berende bar. Şular musulman doganlarym ulakam bir günäkärçilik. Pygamber Hudaý näme diýýär? Eger Mubarek sözleriniň, eger barahym, elfazlary ýadyma düşse, Men tesabbet ummeti, meň ummatym haýsy bir wagt meň ummatym sögse diýýär-de. Ol oňa sögýär, o-da oňa sögýär. Sögse-de diýipdir, sakadet aýn an aýnillah, Allah Tagalaň rahmat gözünden düşer diýipdir. Onsoň şu taýdan gaharymyz gelende dilimizi gawy zada öwretmeli. Dilimizi gawy zada öwretmeli. Ejeň haja gitsin diý. Doganyň Mekgä gitsin diý. Allah seni hidaýat etsin diý. Allah seni dogry ýol salsyn diý. Bärki zatlary dilden aýyrmaklyk gerek ýaly. Hawa. Pygamber Hudaý saňa aýdypdyr bir sapar, men gorkýan siziň birden biriňiz enesini söwer diýip. Ýa Resulallah, kim beýle bir zat eder diýipdir-de. Kim öz enesini söwer diýipdir-de. Pygamber Hudaý saňa diýipdi-ä, siz biriniň enesini söwseňiz, o-da seň eneňi söwer-dä diýipdir. Eneňi söwdüren adam bolýan zady bilýäňmi? Ene özüňi söwer ýalak diýipdir Hudaý sakga. Onsoň şu taýdan şu zatlardan gaty gewräme çekmeklik gerek. Bular bir olakan bir günäkärçilik. Dilimizi gawdan gawa öwretmeklik gerek inşallah taala. Tada musulman doganymyzyň bir soragy şy, binamaz adam bilen gatnaşmaklyk. Bu-da fark etmeýär, binamaz bolsun, hemişe arak içip beren bolsun, Atdy suratynda günäli bilen ýaşap beren adamla bilen Salamaleýkum waleýkumesselam eliňden haýyr-hesenat gelýämi et, kömek gelýämi et. Ýöne şolar akgajan da wakgajan bolup dost bolup gatnaşmaly dälde musulman doganlarym. O näme diýip şon bi biziň ulakan ulamalarymyzyň tabşyran zady şi. Kibar ahym teleke adam bilen otursaň adam teleke etýär diýip. Pygamber sallallahu näme diýýär? El-meru ala dini halili. Adamzadyň diýanaty, imany, ahlagy şu dostunyň diýanatyna görä diýipdir. Dostuň näme bolsa, sen-de şo bolýaň. Ýoldaşyň gak garga bolsa, iýmitiň türkmen näme diýipdir? Tezek diýipdir-de. Men o birini aýdyp durmaýyn indi. Onda şu taýdan gawy adam bolmasa, binamaz bolsa, salamyň bolsun, bolşuna görä nesihat ber, mejlise soramana bar. Bergisi bolsa başarsaň kömekleş. Hawa, şo suratynda. Haýsy bir elinden gelýän haýsasy etde dur, ýöne şoňa gatnaşyp, zat et musulman dog. Beýle bir zat gaty ýalňyş, biziň imanymyzy, ýüregimizi şo bar ahim suratynda haraplaýan zat ýöne. Hadysda syrahaten gelýär, Pygamber sallallahu aýdypdyr şony ki, Geçenki ummatlaň, Inne awwala ma dahalen naksu ala beni Israil. Beni Israilileň diýanatynyň ýykylmaklygyny keşuhun juhut bolup, jühüt bolup, suratynda sehýunist bolup, nagt gan döküp gezip ýaly işiň aňyrsy nirden başlady diýýär? Kâne rejulu ýelka rejul. Bir birini görerdi diýýär, ol hem tezek çekip otyr, arak içip otyr, nas atyp otyr. Şuň günäleri edip otyrlar. Fakul, feýekul ýa hâzâ falani, Allahdan gork, beýtme diýip aýdardy diýýär. Ol ertir ýene görse şeýle öňki işi bilen, öňki binamazçylygy bilen, öňki zatlary bilen. Ol şol oturdy, iýdi, içdi diýýär. O wagtyky şolar şeýtdile diýýär. Allatagala şonuň ýüreklerini gaçdyrdy diýýär. Ýani haki gawy adamlaryň ýürekleri teleke adamlar ýalak boldy diýýär. Ýani teleke adamlar namaza ýaltamy, bular-da ýalta. Teleke adamlaryň gözünden ýaş gaýtmaýarmy, bular-da şeýle. Teleke adamlaryň täjide şowky ýokmy, bular-da şeýle. Gawy adamlaryň ýüreklerini Hudaý teleke adamlaryň ýüreklerini ýaly etdi diýýär. Soňram diýýär, Allatagala lanat etdi diýýär şol adamlara. Iki däne pygambaryň dilinden Lu'inellezine keferu min beni Israil ala lisani Dawuda we Isa ibn Meryem Isa aleyhisselam bilen Dawud aleyhisselam dilinden lanat edildi diýýär şolar diýýär. Näme diýip? Zalike bima asaw günä etýärler diýýär. We kanu ya'tadun kanu la yetenahuna an munkar telekeden gaýtarmadylar diýýär. Şu telekeden gaýtarmasyzlyk, teleke adamyň oturyp turup iýip-içmekligiň özi Allah Tagalanyň lanatyny başa getirýän zat. Özüňe basja görä, sadaja gürrüň. Sen biri bilen dost boljak, o dost seň duşmanyň bilen hem dost. Sen dost bolarsyň şo bilen. Näme diýýäň? Bolarmy şeýle bir zat? Sen biri bilen boýdaş boljak, aýallara aýtýan aýallara. Ke seň duşmanyň bilen hem boýdaş gezersiňmi? Ebet gezmersiň. Sen näpar musulman, ke bu gün telewizionyň üstünden ýehudyň filmini gözleýäň, mesihiliň filmini gözleýäň, ýalaňaçlaň filmini gözleýäň, binamazly bilen, bethejaply bilen, bihejaply bilen akgajan-da wakgajan gezişip gezip ýärdiň, oturdyň Allahu ekber, Hudaý ulakan, hany Hudaýyň ulakanlygy? Sen Hudaýyň duşmany bilen bile gezip ýärdiň. Hawa, sen olsam, muny musulman doganlarym gaty ýalňyş ýaly. Ýaňky aýdan zatlam, hemme zat jaýynda ýemek gatnaşmaklyk, akgajana wakgajan bolmaklyk asyl dogry däl, özümiz dinden imandan musulman dogan gaty göwrämizi daş düşürerle. Allah gorysyn ýaly özi. Sufraň başynda sirke bolsa Sebzi bolsa sogap diýipdir diýip. Men beýle bir zat eşdemak. Sirkäni ki sirke-de tebigy, dogry düzülen sirke bolsa Pygamber aleyhisselam ony öwüpdir ki, ýöne ki sogap bar bolsun, beýle bir zat bilemak, göremak şu wagta çenli. Bu taýda musulman doganymyň soragy şi, her dogadan soram ýüzümize sürsek bolýarmy diýipdir-de. Wele dogala iki form. Bir dogalar bar pygamberimiz şo dogany edipdir bir tertip bilen edipdir. Elin galdyrypdyrmy şo zada el galdyrmaly ýüzüňe sürtmeli. El galdyrmapdyrmy el galdyrmaly däl ýüzüňe sürtmeli däl. Mekge şo Mekge şerife gidemizde onam şo zada Mekge şerif şeýle gördüňmi gördüň hawa şu zada Hanefi mezhebiň ulamalarynyň hany ulakam bir gürrüň şu eliň galdyrmalymy galdyrmaly dälmi. Nämäň üstüne dawalaşýarlar pygamber galdyrypdyrmy galdyrmapdyrmy. Ahyrda galdyrma edipdirler. Pygamber Hudaýjan haýsy bir dogada elini galdyran bolsa, ýüzüne sürtüpdir diýýär. Umumy suratynda. Haýsy bir doga pygamberimiz elini galdyrmapdyrmy, biz galdyrmaly däl, ýüzümize sürtmeli däl. Hamana aýak ýoluňky, banýa, hammamyňky. Şoňa meňzeş, parh etmeýär. Düşekdeş bolmaklygyň dogasy bolsun. Şoňa meňzeş bar, suw içmäňki bolsun bismillah diýersiň. Sufraň başyndaky doga bolsun. Metjide girjek bolaňda, metjiden çykjak bolaňda, aý göreňde, ýel ösende, azan çekip, azanyň dogasynda. Şunýalak dogalary Pygamber sallallahu doga edipdir, ýöne elini galdyrmapdyr we ýüzüne sürtmäpdir. Nirde gelýär iki däne kitapda gelýär. Merkatda Kitaby Da'watda Mualli Kary rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiň ulamalaryndan şol aýdypdyr we Saaýada-da Şerhi Wakaýaň şerhi Molana Leknewi rahimehullah ikilenji jeldiniň 260 nji sefe 67 sefe şo taýlarda şu gürrüňi getiripdir musulman dogan. Onsoň pezende gürrüň belli boldy şeý dälmi? Pygamberimiz elini galdyryp doga edipdirmi? Hawa, elimizi galdyrýas, ýüzümize sürtýäs. Elini galdyrmapdyrmy? Elimizi galdyrmaýas, ýüzümize sürtmeýäs. Emma bärki wagtda seň bir boş wagtlaň bolýar. Pygamberden o taýda dessur ýok. Hamana şu wagt men elimi galdyryp doga etjek. Elimi galdyrdymmy men dogamda ýüzüme sürterin. Men şu wagt doga etjek elimi galdyrman doga etjek. Elimi galdyrmasam ýüzüme sürtmeýän. Maşyn sürüp barýarkam men doga etýän hamana. Elimi galdyrmaýanmy ýüzüme sürtmeýän. Onça zada görä bizden küle üç bölek boldy-da. Pygamber el galdyrypdyrmy? Hawa. Ýüzümize sürtüpdir, sürtýär, sürtýär, sürt, sürtmeli ýaly. Pygamber hany el galdyryp doga edip ýüzüne sürtüpdir. Pygamber el galdyrypdyrmy? Hawa. Ýüzüne sürtüpdirmi? Sürtýär. Pygamber el galdyrmapdyrmy? Ýüzüne sürtmäpdir dämi? Biz-de el galdyrmaýarys, ýüzüni sürtmeýäris. Belki o adat wagtlarymyz bar özümiziň. Hawa. Bu tada ygtyýar men bilen. Şu wagt hamana men nefil okaýjaklar. Ygtyýar men bilen. Kaza okaýjak. Ygtyýar men bilen. Kuran okaýjak. Ygtyýar men bilen. Şerigatyň bu tada maňa dessury ýok. Adat öz wagtym bu tada elimi galdyrsam dogamda ýüzüme sürterin, elimi galdyrmasam ýüzüme sürtmem musulman doganlar. Tertip şeýle hawa. Hop. Hawa şol türkmen il arasynda azan çekilenden soram doga edilende el galdyryp ýüzüne sürtýärler şol sünnete mutabyk şiki Her kim özi okymaly we elin galdyrmaklyk hem asyl sünnetde ýok zat musulman doganlar. Köp ulamalar şoňa şu para fetwa berildi. Bäzden teferrudat bar, falany el galdyrsaň bolýar diýipdir. 100 adam bir ýerik, bir ýerde bir ýerik. Şoň üçin ehtiram kenara goýulýar, şoňa görä bolmaly. 99-a görä bolmaly musulman doganlar. Azanda her kim öz dogasyny özi okymaly. Allahumma rabbi hadi da'wati tamme we salatul qaime ati Muhammeden el wesilete wal fadile We ba'athu makamen mahmuden lezi wa'adte inneke la tuhliful mi'ad. Şuňa çenli sabyt. Inneke la tuhliful mi'ad-da Müfti Taki Hafizahullanyň tahkygynda sabyt diýipdir. Bir okymady okymapdyr. Onda günäkärçilik ýok, ýöne sabyt okaýan zat diýip bolmaýar. Şuňa çenli oň soňram oň yzyndan warzuqna şefa'atehu we ziýaretehu falan falan bula sabyt däl. Bula pygamberimiz bu zatlary aýtmapdyr, diýmäpdir. Pygamberden şo doga sabyt, şo gadar şony etmeklik gerek. Her kimem özi okymaklyk gerek. We eliňi galdyrmanjakda, suratynda doga etmeklik gerek, başynda Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed we barik we sellem diýen salawat iberýärsiň, nähili salawat iberseň, şo dogany okypda, şoň bereketine Pygamber aleyhissalam ertir kyýamat güni şefaat nesip etjek diýipdir. Şo taýdan her kim özi okymaly, eliňi galdyrmaly däl, ýüzüni sürtmeli däl, başynda salawat, yzyndan doga. Şu tertip şeýle hawa. Sada musulman doganymyzyň biriniň soragy şu eken, meň bir dostum bar diýipdir, bäş wagt namazyny okaýar diýýär-de. Metjide-de gitýär. Ýöne bahyl diýýär-de. Özüni uly tutýar diýýär. Näme etmeli? Näme etmeli soň munuň? Depekenden gaça garak diýipdir, göwräňi çek. Depekenden gaça garak. Ha. Ta aksi parende ruýe gali. Hop. Hop, tada musulman doganymyň soragy şy ki, janawarlaň äkizini çekýärle, halla, halçata, patuda, depelenýär-de, bilen depelenýär. Ola kamyl çekilsin, ýarty çekilsin, gawsa o zatda öýe salmasyzlyk, gawsa o zatda öýe salmasyzlyk. Ýok, alanyň bilen depelenip duran bolsa äkizleň, munda günäkärçilik ýok. Elbetde nälekim güldanyň bar. Gapdalynda görseň hakamanyşynyň äkizini goýupdyr, tur turasyny çekipdir-de güldanyňa. Gül goýulýan gaby o gapdalyndan. Bular näme etmeli? Şoň kellesini geç ur. Bir zat bilen ört şoň kellesini, kellesini aýyr şoň. Ene ata dogan gardaşlaryň äkisini bir wagt ýalňyşyp çekdiripdiris hawa, musulman doganlam ertir kyýamat güni şuňa jan bermeli diýýär Hudaý Tagalaň ýanynda. Başararsyň başarmarsyň. Bilmän çekipdiris hawa, toba edeýliň, äpbedeýliň musulman dogan. Eneňki ataňky doganyňky gardaşyňky hiç kimki diňe pasport, kimlik, döwlet tagaň mejbur etýän zatlary bar, şon ýalyk zatlary ejaza. Galan äkildiriki çekdirilýär musulman dogan olar dogry däl. Tada musulman doganymyzyň soragy şu, uky, diş görýände diş, diş aýynda geljekden habar diýipdir diýýärler-de. Şeý diýip aýtýarlar diýýär-de. Oň haýsy diş şo diýýär. Diş aslynda düwüş bir duýgy. Gije ýataňda saňa bir duýgy berilýär. Gije görýän dişiň ýa düwşüň üç form bolýar. Rahmany bolýar, şeýtany bolýar, ha, bir alaň-talaň diş bolýar. Şeýtan diýse näme, garabasarak basýar, bir zat etýär, şeýtan seni gorkuzýar. Muny adama aýtmaly däl. Muňa has bir dessurlary bar. Teleke diş görseň adama aýtmaly däl, turýarsyň, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim we min şerri hadihi ru'ya diýip şeýle tüf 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 edip sol tarapyňa üstap tüýkürýärsiň. Adama aýtmaýarsyň. Aýtmasaň hiç bir zerer-de boljak däl diýipdir pygamberimiz. Onsoň bu boldy şeýtanysy. Rahmanysy näme? Rahman hudaýlykly bolýar. Hudaýlykly diş görýärsiň, gawy diş görýärsiň. Ony haçan görýärsiň? Bir-ä öýleden öňçä ýatanda, gylula wagtynda görýärsiň, bir-de ertir namazdan öňçä görýärsiň. Şunda umumy suratynda Rahmany bolýar. Ki oň ýorgut gerek bolýar-da. Käte alamura diş bolýar. Alamura diýseň gije käräk iýipdirsiň. Mädäň buhary magzyňa urýar, bir zatlar görýärsiň, näme göreliň bilen. Olaň etibary ýok. Şeýtanyňkyň-da etibary ýok. Ondan-da gorkup bermeli-dä, aýtmasaň hiç bir zerer beriljek däl. Rahmany diş, gawy diş görsek, şol aýende geljekden habar. Näme geljekden habara? Biz gije ýatamyzda ruhumyz çykýar. Kyrkylanjy aýat, 41-nji aýat Sure Zumarda Allah Taala şony aýdypdyr, Allahu ýetewaffel enfus hine mewtiha welleti lem temut fi menamiha. Ukuda-da Allah jan alýar diýýär. Şo janymyz çykanda Lowhul Mahfuzdan şu gezip ýörşüne bir zatlar şo görýär. Onuň üçin geljekden bize bir habar. Ýormaly wagtlarda bolýar. Ýormaly wagtlarda bolýar. Dişiň ýorgudy-da bolýar. Onsoň şol rahmany dişleri Gün dogandan soňram, ondan bärde aýtmaly däl. Gün dogandan soňram gawy bolýan adam ýaňy aýtmaly däl. O şo suratynda. Şo dişde geljekden habar bolup başarýar. Elbetde ýorgudy bar-da, ýorgudyny her kim her kim başarýan däldir. Gowy ýorup biljek aýtmaly. Tada musulman doganym Aýa hadysy barmy diýipdir ki, binamaz adamyň hemme amallary batyl bolsun diýip aýtsyn diýipdir-de. Beýle bir zat ki binamaz adamyň hiç bir eden sogaby şoňa berilmesin, men beýle bir zat göremak. Elbetde binamaz gezip beren adamyň hakynda Olar bir bir binamaz gezip ýör şu wagt. Bir bir ol geçen amallary. Geçen amallaryň sogaby batyl bolýar diýen gürrüň men bilemak. Göremak, eşdemak. Emma şo bir adam binamaz gezip beren bolsa, şoňa on bäş sany azap bar, bäş şu dünýede, a ulaşsan ýüzi gözünden bir nur aýryljak diýipdir. Pygamberimiziň aýdan gepleri. Günüň şugunda bereket boljak diýipdir. Oň etýän dogalary kabul boljak diýipdir. Berýän sadakalary-da kabul boljak diýipdir. Şuň sogaby ýok diýdi şuň. We şo dogrudan başdaky musulmanlaryň şoň hakynda etýän dogasy-da bu-da kabul boljak diýipdir. O galanlar indi gabryň gürrüňi, öljek gürrüňi, ol uzagrak gürrüň. Onsoň şu taýdan hawa, binamaz adam şu wagt şu binamaz gezip ýörkä, haýsy haýyr-hasenat edasyn, sogaby ýok musulman doganlar. Allah Taala gorasyn. Ertir namazynda salamlar ulakan iş bolar wallahi ýöne bize. Ertir namaz musulman sünneti, sogaby kän diýip öýde okyýa, dogrusy şeýle elde. Ondan metjitden indi öýden gelýär metjide garşy. Biziň türkmenlerimize Gurban baý şuny düşündiripdirler gardaş. Şu sünnet bilen parzyň arasynda keplemeli. Keplemeli näme keplemeli? Keplemelilik bar da indi. Sünnet bilen parzyň arasynda keplemelilik bar. Näme keplemeli? Dünýäň gürrüň keplemeli. Arpadan, bugdaýdan, gawundan, garpyzdan gürrüň etmeli diýipdirler. Gürrüň etseň näme? Günäsi ýok diýipdirler. Sogabyň azalýar ýöne diýipdirler. Indi salam ki dünýäň gürrüňi däl gurban bolaýyn. Salam dünýäň gürrüňi däl. Nesihat dünýäň gürrüňi däl. Bula ki durşy sogap. Bula ýalňyş musulman doganlar. Sünnetiňi okyp dursuň hawa. Gelýärkäň diniň gürrüňini et-de gaýt. Zikr et-de gaýt. Salam ber. Salam al. Bularyň hemmesi sogap. Salam bermejek bolup oda galyp ýörmeli däl. Bar bir günä gürrüň etdi-de dünýäň gürrüňini. Näme boldy? Günäsi ýok musulman doganlar. Oňa şu form şerigat çykalar agram berip durýar. Tada-da ýene-de bir sorag, o-da elbetde awal inçeme aýdylyp geçen. Türkmen ilatynda jynaza namaz ýuwa salyp durlar, indi çykaryp gaýtjaklar şo zada üç tarap bara oturyp, oturyp diýip agşam göterip goýýarlar-da. Kitapda ýok zat musulman dogan, etmäň. Şerigatda ýok zat zat. Bärden bir bejerilen zatlaryň biri bu. Sada musulman dogan biri men ylym okajak bolýan. Şo nirden başlaýyn men diýipdir-de. Ylym okamaklyk bir farza aýnyň bar. Bir farza kefaýa. Farza kefaýa ahun bolup diýanat ýolunda millete hyzmat etmeli. Muň indi ynam edilýän hüjreler bar. Şolara gidip okymaly bolar. Emma ýok bärde özüň farza aýnyňy öwrenjekmi hawa iňki gawy kitap inäde eken şu kitap. Fykhy muýesser şu. Şuň arabysy bar. Farsysy-da bar. Elhamdülillah men özüm şondan 113 şerihede gürrüň-de berdim. Onsoň şol YouTube'da azajyk goýupdyrlar. Inşallah kamyllar. Aparatda bitin kamyl bar, Telegramda-da bitin kamyl bar. Şol kitapda öwzanda bolup şondaky dersleri gulak assaňyz inşallah köpden köp peýdalanarsyňyz. Ýene maslahatym şi, farzy aýnyňy öwrenjek bolsaň başda şi fykhy muýesseri halal haram taýdan öwrenmeklik. Iman öwrenmeklikden çyn elbetde gidiň jamaat tebligy bilen çykyň Inşallah Taala imanyňyz öser. Elbetde ol bir jamaat tebligine goşulyňky bedgata goşulmaýan bolsun elbetde. Hawa. Boldy Jawatjan. Wa aleýkumessalam we rahmetullah. Diýen saglyk howat. Bu taýda musulman dogan biri şu bir post wideo gördüm diýýär. Kurany sew. Kuran def edýär diýýär. Kurany sew. Hokmy ýok, hokmy belije bolan ol kafir adam näme. O kafir adam. O şony etmese näme etsin o pakyr. Elbetde şol adamdan da Kuran def edemekligine, Kurandan gewren çekmekligine köp şu telleli sakgally adamlar sebäp. Selleden sakgaldan dünýäni çapýanlar bar, dünýä ýörtýänler bar, şerigaty basyryp, dünýäni kowalaýanlar bar, bet amal görüpdirler olar, şol adamlaryň üstünden dinden, diýanatdan, yslamdan bizar bolarlar kän. Elbetde garypda tebligatlaryň üsti bilen olar yslamdan ýigrendirýärler. Öz musulmançylygymyzyň arasynda gynansak-da, köplenç jawan oglanlar ki din-diýanatdan zede bolýarlar, gewresini çekýärler, daş durýarlar şol ahun-mollalaň bet emelinden, bet ahlagyndan, bet etýän işlerinden gynansak-da. Sada musulman dogan biri diýipdir, bir jawan oglan bar, binamaz gezip ýör. Men şoňa gyz tapyp bereýinmi diýipdir diýýär. Sen öz aýal doganyňy şoňa berersiň bolsa gulagyň bilen. Sen öz aýal doganyň binamaza berip bilýän bolsaň gyz tap şoňa. Bolmar ahym ol. O seniň üçin özüňe bas. Ötmese kesekä bas musulman dogan. Binamazyň işiniň öňüne düşme. Ha, bu musulman dogan biri şetrenjden sorapdyr. Şetrenç oýnamaklyk musulman doganym haramdyr. Pygamberimiziň özi açyk hadysynda geligini şony harama aýlandyrypdyr. Gumar bilen oýna, ýöne oýna. Pygamberiň aýdan kepi bar. Asyl oýnamak dogry däl. Oşa suratynda bar ahym. Eýni doňňuzyň ganyna eliňi sokan ýalak diýip ulamalar şony aýdypdyrlar. O zatlardan gaty göwräňi çekmeklik gerek ýaly. Bir sagatda bolup bardymy gürrüňimiz? Hem bir sagat bolar ahym. Wagt. Wagt bir sagat mende boldy. Bir sagat mende bir sagat bolanda şo tökedäý. Hawa. Bu tada musulman doganymyzyň ýene-de bir soragy şi, bir adamyň näçe täne aýaly bar diýýär. Bir adamyň hem dört däne aýaly bar. Osam üç täne aýalyndan oglan bolugly. Bir däne aýalyndan oglan bolugsyz. Adamsy ölüpdir. Adamsy ölende, hop, aýallar iki oglan guşagy ba, olara sekizden bir ýetýär diýýär. Bi zenana iki ondan oglan bolmapdyr. Muňa-da aýa şu sekizden bir ýetmelimi ýa ýok? Ondan bärik ýetmelimi? Dykgat musulman doganlarym göze. Adamsynyň oglany bolmaklygy şert. Tarap dört däne aýal alypdyr, üstünden oglan bolupdyr, o ýyl oglan bolmapdyr, bolmasa bolmasyn. Erki adamyň oglany bolmaklygy şert. Bir-de size men Kurandan getireýin şoň aýatyny. Ha, we lekum nisfu ma tereke ezwajukum diýip gelýär-ä. Näme çenem howlukmaň. Näme çenem. Nerhin getirdi. Sure-i Nisadan 12-nji aýat. 12-nji aýatynda. Allah Taala ştada aýtdyr: "Ve lehunne rubu' mimma terektum in lem yekun lekum veled" diýe. Zenanalara dörtden bir ýetýär, in lem yekun lekum veled. Siz erkekligiňiz oglanyňyz bolmasa diýer-de. Ýani zenanaň oglan bolmasa diýmepdir-de. Erkegiň manahem oglany bolmasa, ýani iki aýal alypdyr, üç aýal alypdyr bilýäňmi? Huli oglan ýok arada. Bir aýal alypdyr, oglan ýok arada. Adamsy aýrylanda şoňa näme etýär? Üstad Allah Taala dörtden biri ýetýär diýipdir. Fe in kâne lekum weledun, eger biziň oglanymyz bolsa, felehunne sumun, sekizden biri ýetýär diýipdir. Ol zenanadan oglan bolsun ýa bolmasyn gürrüňi o putada musulman doganlarym ol dogry däl ýani. Asyl şo Şol erki adamyň bir aýal bolsun, iki aýal bolsun, ada oglan boldy dämi? Oglan bolmaýany şoň üstüne hesap bolupda, şoň hemmesine sekizden bir berdi. Şol etibar erki adama. Erki adam oglan erki adam gyz aslynda etibar şoňa ýa, şony ýalňyşmaly däl. Ha, bir tane musulman dogan biri sorapdyr ki, Resulata hökümetiň eliniň aşagynda daraň direňlikde namaz okaýar diýýär. Allah gorasyn diýýär. Ne kadar hökümetler bar. Allah hidaýet etsin şolary. Namaz okatmajak bolýar. Daraň direň kynçylykda. Sogaby, ha musulman dogan. Rahatçylykda okalýan soga namazdan inşallah oň sogaby kän bolar. Şoň sogaby käräk bolýar diýipdir-de. Muň soragy ýaňy geçdi, binamaza bir tapyp bermekden gürrüň geçdi. Hop. Bir gürrüňde börük, börükli namaz okaýmagy sorapdyrlar. Börük ba bolup, ha, hemme zatda ýadyndan çykan zat, aý, etjeksene diýip, börügi ýeňil tutmaklyk mekruh musulman dogan. Ha, bir börük ýok, ýadyndan çykypdyr, namaz okaýypdyr, namazyň kamyl. Emma börük bola bola börüksiz namaz okamak musulman dogan bu dogry däl. Bir fıkıh meseleden bir ýazanyň men düşünmedim dogrusy. Muny düşünmedim. Ben ýekeltdi geldi sorag inşallah. Ýene de bir sorag, o da şi Allah tebarek we taala Kuranda zeýtundan at tutupdyr. Zeýtuna gasam içipdir. Injire gasam içipdir. Hulasa şuňa meňzeş baglaň zatlaň Kuranda ady geregili musulman soraýar şulaň Hudaý taala şoň ant içipdir. Ullapdyr. Muň mundan murapbe etmek dogrumy diýýär. Nesip etsin murapbe etseň. Hiç bir aýby ýok. Ýakmaklyk dogrumy? Ýakmaklygyň-da aýby ýok musulman dogan. Ony Hudaý Tagala ullapdyr, ullamaklygy bizden üçin ýaradypdyr şony. Ony iýeniň bilen miwasyny, miwasyndan murapbe bejereniň bilen, odda ýakanyň bilen bularda hiç bir günäkärçilik ýok musulman dogan. Tadak sorag taýyn bolup bardy. Bu taýda-da musulman dogan biri ýürek sözüni aýdypdyr. Biri bar içgi içýär diýipdir-de. Içgi içýär doga, bir doga bir zat ýokmy şu terk etsin diýýär. Üç tane çagasy bar diýýär. Musulman doganlaryň özi bir adam bir zat terk etjek bolsa, öňünçe özünden bir gadam artmak gerek. Özünde bir isleg bolmaly. Özüň islemeseň Hudaý islenek. Kul mâ ýa'ba'u bikum Rabbi lewlâ du'âukum Aýt, eý Muhammedi Mustafa, Mâ ýa'ba'u bikum Rabbi Meniň Rabbym Allah. Siziň perwaňyz etmeýär, siziň gaýgyňyzda däl, sizi indeg edip durana, haçan? Lewlâ duaukum, eger siziň ybadatyňyz bolmasa, etaatyňyz bolmasa, duaňyz, ýalbarmaňyz bolmasa, Allah Tagala menden siziň gaýgyňyzda däl diýipdir. Öňçä tarapyň özünde bir isleg gerek. Özünde isleg bolmasa, ony islege getirjek bolsaň ýekeje ýol dogadyr. Biz doga edeýin şoň hakynda, olar indi doga edenok. Biz doga edeýliň, belkem Allah Tagala biziň dogamyzy kabul etde, ýüreginde isleg döräsin. Özünde isleg bolsa, hä, inşallah Tagala ony şu gowy adamlar bilen gatnaşsa, teleke adamlaryň gewresini çekse, Hudaý Tagala ýalbarsa, bara-bara düzeler gider inşallah. Üç iş etmeli bolýar, doga etmeli, şoň özi. Gowy adamlar bilen gezmeli, teleke adamlaryň gewresini çeksin. Inşallah günbe-gün düzeler gider inşallah Tagala. Hawa. Azan çekilip durka namaz okymaklyk bolýarmy? Atdy suratynda azan çekilip durka namaz okymak dogry däl. Indi dogry däl diýen namazy bolman duran ki. Ýöne dogry iş däl ýöne. Azan çekilmeli, azan sünneti muakkede. Ondan soňra Marahim suratynda namaz okymaly. Elbetde bir adam howlukmaç bolsa, howlukmaç, wagt giripdir indi. Safara gitjek bir dalaň direňlik bolupdy. Şol ýalak ýerde hawa sen özüň azan çek ahyrym okaýaň muny. Elbetde azan çekmeli, osam okymaly. Seferde bolsaň ki azan çekmeklik mustahap. Çekseň sogaby bar, çekmeseň-de onda bir günäkärçilik ýok elbetde. Hop. Bu tada-da bir soran adam elbetde bir hormat bilen soran adam däl. Belli bolşundan imansyz adam, kafir adam bolmaly. Tora şeýle ýaş ol diýipdir-de, Muhammet Aýşany näçe ýaşynda öýlendi diýipdir-de. Ýani biziň pygamberimiz Hezreti Aýşany näçe ýaşynda öýlendi, saňa näme? Her näme ýaşynda öýlensin näme? Saňa ýetipdirmiş o. 1440 ýylda 45 ýyl aňyrda biri öýlenipdir, saňa ýetipdirmiş oň özüne näme öýleneni. Gelnimiz-ä razy. Saňa ýetipdirmi şo? Gelnimiz pygambermizden soňram 46 ýyl ýaşapdyr. Ah çekip gaşyny kakmany, hemişe hoş bolup gezipdir. Saňa näme? Sen git öz diniň bilen bol, biziň dinimiz bilen näme işiň bar? Akmak haýdar akyl diýip tentek özüni sag saýýar diýýän. Gara diýeni bir zat diýip, bir zat diýmelimi ka diýýär. Öýlenen adam razy. Damadymyz razy. Ärusymyz-da razy, gelnimiz-de razy. Sen nädip ýörsiň başagaýlap? Sen nädip ýörsiň? Allah hidaýat etsin şulary. Hop, bu gije inşallah bolar edeýli. Başda-da soraglar bar, Allah taala nesip etsin inşallah. Ýagdaýym bolsa, erte agşam elbetde terjime-i Kuranmy, tefsiri Kuranmy inşallah öýümde. Eger Allah towfyk berip goýubilsem ýöne. Ussaly zatlar bar. Jaý-jaý bejerip ber, men göreýin. Edebilýärmi erte agşam inşallah görerin. Hop Allah taala kabul etsin hezillikçe bolýar. Bu taýda ýene üç täne sorag getiripdir soň göreýin. Soň göräýin. Nur däde Waleýkim esselam we rahmetullah din islama kuwwat. Hawa. Nur däde tagaza beripdirsiň gelmek kyn. Hawa. Täze bir sorag sorapdyrlar. Hoşlaşjak boldum. Hawa. Adamsy är heleý bolup ýaşar kesipýärler. Adamsy gyjak dutar gitar ekerdun jazly toýa gidenak. Heleý gitýär diýýär. Günäsi kimiňki? Günäsi ikisiniňki-de. Asyl şu erkegiňki. Gat tutmajak bolýaň sen gat tutaňak gardaş. Sen dogry tutmajak bolýaň diýýär. Şerigatda gat tutmak ýok. Şerigatda dogry tutmak bar, gawşak tutmak bar. Ýöne bu zamanda şu dogry tutjak adama gaty tutýar diýýär. Näme gaty oň? Şo pygamber bir tutum sakgal goýbermeli diýipdir. Gatymy ýa dogrymy? Zenan aýal ogullarymyz ýüzüni şerigat örtmeli diýipdir. Gatymy ýa dogrymy? Namährem bilen salamlaşmaly däl diýipdirler. Gatymy ýa dogrymy? Bular gawşaklyk. Dogrulyga gatylyk diýýär, nauzubilla. Bu gyla gatylyk däl gardaş. Namysyňa eýe bol, ertir kyýamatda soralarsyň. Asyl dogry däl. Näme näme hakyna bize ijaza bermeli? Hä, indi bir zat bar ýöne. Ulalypdyr, durmuşa çykypdyr sen bilen, gelniň bolupdyr, aýalyň bolupdyr. Urup, ýenjip dogrulamaly diýen gürrüň ýok. Süýjülik bilen hanam, janam özüne doga etdir. Kitap alyp ber, ulamalaryň gürrüňine gulak asdyr, gawy boýdaşlar bilen gatnaşdyr. Hakga hiç zatlar et, bolmasa dälini taýak geňer diýýär. Onam Gatylyk etseň bolar. Ondan bärde alakanam häk etmek dogry däl musulman dogan. Her zadyň öz jaýy bar-da. Ha. Sada zenanaň gürrüňini sorapdyr musulman dogan. Indi bize söz soragy bolýar. Allah kabul etsin. Helen hendeşe bolýar. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.